Yaşan ömürlerini ajyny süýjegini dadyp başdan geçirilen her bir pursatyň nämedir bir zat öwredip olary durmuş tapag edilen nurany dünýäniň ene bilen atanyň, mama bilen babanyň ornunyň agtyklar üçin nähil ullugyny ýanjak oturmagyň hajaty ýokmuka diýen. Çağalym ýatlasam, küblen enem bir atamyň diýdary gözüňimde canlanýar. Olar bilen geçen günler çağalygymyň iň bagtyar duralgysy. Suw deň akyp giden ýyllaryň arasynda galan mehriban keşiklerini ýada salsam, kalbymy ütköşük duýgular gaplap alýar. Çağ dünýäsiniň gaýgy aladasy günleriniň ýakynly ýatlamalarynın täsiri wagtyň ýowuz hadasyna boyun egmeýänlik köňül köşkümde keniden çağalagyna galan ýüregimi heýjana salýar. Hyýalymda bir salymlyk eneli we ataly günlerime mehmançylyga gidýän. Kaka maşgalada uly ogul bolan üçin biz düýp köýden ýer göçüp gaýdypdyr. Men ol wagtlar kiçijek ekenim. Ejemiň aýtmagyna görä ýaňy 3 ýaşymda bolan eken. Şoňa görä da olar bilen bile ýaşaýan günler meniň ýadymda däl. Olalyp ekawrlyk ýaşa ýetenmizden soň enem bilen atamyň ýanyna häl işini baryp gaýtmagy enliň edindik. Düýp öýe goly ýaşamasakda biz olary her gün ýaly görýärdik. Owa mektebinde okaýakak ýolumyz garry ýyň üstünden geçerdi. Onsoň her gün sähär bilen okuwa barýakak, mehriban ojaga soglup salamlaşmak, hal ýagdaň soramak, ýygyna gelýärkäp, ýene diýdarlaşmak biziň edemizde görüldü. Elbetde şeýle etmegimizi ejem bilen kakmyň sargaýan ýadymda. Olaryň biziň öýümizde gelen günü uly bir bayramçylykdy. Öýümizden ullarynyň başlap gün körpeje agdatyna kiçijigime çenlik olary nerede oturjagyny bilmän ugurlaryna gabana kolup ýörüşlerini diýsene. Men pikirimçe, megerem dünýäde hakyky baxt bar bolsa,